Netijeli we işen ýagdaýda geçen mejlise awtomobil ýollarının guruluşyny durandyrmagyň, degişli ura täzeçilik tehnologiyalary, häzirki zamany usullaryny ornaşdyrmagyň hemde netijeli gatnaşyklaryň üstü bilen özara tejribe alşmagyň meseleleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Belenirjeli halkara derejetindäki maslahatlaryň forumlaryň beýleki çärelen geçirilýän merkez hökmünde ikrar edilen ýurdumyzda halkara gatnaşyklarynyň ähli urlary boýunça işenleşdirme bilen baglanyşykly meseleleri döwletimiziň hemişelik üns merkezinde saklanýar. Şeýlekime halkara gatnaşyklaryň ygtybarly hukuk binýadynyň döredilmegi ýurdumyzda daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklary ösdürmek üçin ähli zerur şertlerini döredilmegi, dürli ýurtlaryň iş ýurdumlaryny hemde halkara guramalaryň Türkmenistan ýa-ni hyzmatdaşlygy ösdürmäge bolan gyzyklanmalaryny artdyrýar. Çykyşlarda ýol gurulşy häzirki döwrüň möhüm güzipalarynyň hataryna kesitlendi. Şunda garaşly döwletleriň arkalaşygynyň şäherlerinde ýol gurulşy boýunça gatnaşyklaryň ýoly oýlmanyň hemde bilerekdäki tassamlary ýerine ýetirmegiň wajyp dogny ünsürli. Ýewropa bilen Aziýanyň möhüm çatyryna ýerleşen Türkmenistany halkara ähmiýetli ulag ýollarynyň amideriýanyň üstünden geçen awtomobil we demir ýollar köprüleriniň gurulşyna möhüm ähmiýet berilýär. Şununla baglykda mejlise gatnaşyjylar Türkmenistanyň halkara ähmiýetli ulag geçirgeleriniň, şol sany Türkmenbaşynyň halkara deňiz menziliniň mümkinçiliklerini peýda etmäň meseleleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Garaşly döwletleriň arkalaşygynyň ýolçylarynyň hökümetara geňeşiniň nowatdaky mejlisine gatnaşyjylar türkmen topragyna bildirilen mehmançylyk we dowuşyklaryň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçüne edilenligi üçin hormatly prezident we hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şeýlekime medeni maksatnamanyň şäherlerine garaşly döwletleriň arkalaşygynyň ýolçylarynyň hökümetara geňeşiniň nowatdaky mejlisine gatnaşyjylar taryhy ýadygarlyklerde gedelenişde boldylar. Aýratynam Nusoy döwlet taryhy medeni gorawhanasyna saklanyp galan taryhy ýadygarlyklary, gadymy döwürlerde döreýän Kaşan şäheriniň garynlary bilen tanışyp, mehmanlarda gadymy döwürde Parfiýa döwletiniň gadynyň şöhraty bilen gyzyklandylar. Munyň özi ýurdumyzda geçirilýän halkara çäreleriniň maksatnamasynyň taýýarlanmagyna toplumlaryny esasy çemeleşilýäniň nowatdaky beýanyny urildi. Mejlise gatnaşýan daşary ýurty mehmanlary üçin taýýarlanan medeni maksatnamanyň şäherlerini olary mawtumly Pragy medeni seýilgäk toplumyna aýlanyp gördüler. Bu ýerleriniň gözelligi we toplumyň dagy tekleriniň ajaýyplygy bilen bir bütegi sağlaşygy emele getirmegi hemde bu günjügiň ýakymly howa gorşawy mehmanlarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdy.